Salam Arslan ildeş, hoş geldiňiz. Bizler ýene şu öňki kalan gepleşigimiziň soňuny dewam etjek. Başdan size bir öňceden söz berin, salamlaşyň, soň dewam ederis. Salam Umide hanym, sag boluň çagyranyňyz üçin gepleşigiňize. Salam ildeşler. Ildeşim şu kalan temadan ýene dewam edeli. Şu öňki tema hakynda bir zat aýdaman dediňiz, aýdyp berjek dediňiz. Şuny başyny başlasaňyz soň yzyny dewam ederis. O öňki gepleşigimizde ýagny bir 5-6 sany tanyşlar, bilişler jaň edip bir iki sesi hatda Ýatdanam çikiden kar tanyşlar diýim. Şonuň ýaly tanyşlar nime sesimden zatdan tanap jaň etdiler. Soň neme dedi? Näme üçin aljyrap, sakynyp, şo bir sözleri gaýtalap zat edip aýda otyrsyň dedi. Bir owadan gürle dedi-de. Hoş dedim, owadan gürleýin dedim. Emma dedim, menem siziňki ýaly bir iliň içinden, halkyň arasyndan bir çykan bir parçajyk dedim. Elbetde bir düşünjelerimi aýtmaya çykdym dedim. Men bir professionalny bir neme emes ki, okuny okaýan ýa bir ýörite şu zatlar üçin taýýarlanyp ýören adam däl ki. 21-nji asyrda ýany arkaýyn neme sözümizi, pikirimizi, düşünjemizi aýdaly diýip çykdyk ganeşinde. O, şunuňki tek nemeler geldi-de, watandaşlarymyzdan, tanyş-bilişden. Tepkiler geldi. Dogry aýdyp belläp geçdiňiz. Bize bizeden köp fazla mı zat garaşyp oturdylar? Men düşünmedim. Bizler professional bir gazetacı ýa bir žurnalist emes. Bizler öz düşünjemizi Doğal düşünjemizi, içimizden geleni, şu fikirlerimizi, ýalňyş düşünjeleri aýdyp geçdik bu ýerde. Haýat ine žizinde bolup duran zatlary aýdyp geçdik. Oňa biz nähili ajy durmuşy ýaşap ýaşap duranymyzy dile getirmeye hakymyz barda. Şonuň üçin hem biz aýtmaya çykdyk bärde. Emma şu taýda bileňiz men nämeni gördüm. Ýaňky ildeşler hemmesi şuň ýaly diýdi-de. Odan gürle zat diýip. Şu ýaňky şuň ýaly biziň halkymyzyň nähili diýsem size aldalanmaýy alşypdyrlarmy aldalanmaýy-da. Odan gürledi. Soň Eşitmek, diňlemek bir neme bolsun diýip aýdadylar-da. Ene serediň, şunça ýyldan bäri bizleri owadan sözler bilen aldalap geldiler-de. Gapyňyzda iki maşyn durar, ýenem bir zat durar. Dünýede neme döşüňizi arkaýyn açyp gezersiňiz zat diýip. Ene şu şuň ýaly bir ýalan zatlar bilen owadan sözler bilen aldalanyp öwrenen jemgyýet bolupdyr size men biziň ene şu ildeşlerimiziň şu aýdan zatlaryndan şuň ýaly bir düşünjeler geldi-de aklyma. Aldala aldala diýen ýaly nemeler. Şuň ýaly owadanja gürlejek bolsalar çyksynlar da ine ekran gelsinler çyksynlar bize bilen ekrana. Hawa menem aýtdym çykyp gelip aýdybilesen düşünjeleriňi zat diýdim. Soň men dedi, näme dedi, çekinýän o bu dedi. Senem dedim meňki ýaly orta bilimiň bar, üýtgeşik zadyň ýok, bizler aýdyp ýörüpmiz. Senem aýdybilesen dedim. Soň bor dedim, aýdyp bilmeseň dedim, daş töweregiňdäki tanyş bilişleriňe aýt dedim. Şuň ýaly ýalňyş durmuşda ýaşap otyrys, ýalňyş hereket, düşünjeler bilen. Şolara aýt dedim. Şoýam bir nemeň bolady dedim. Näme ol? Täze Türkmenistana goşandyň bolady dedim. Elbetde Täze Türkmenistana menem arzuwym, umydym köp zat diýip bir höwesli sag bolsun ildeşlerimiz. Garaşýan, hany bir neme bolsa menem goşulýan diýip neme edip durupdyrlar, çekinen ýoklardan. Öňki ýaly Ine şu şu ýerde sözüňizi bölen dogry belläp geçdiňiz. Ine şu sizler hadi başlaňlar diýdi. Nime bolsa kazanyp bilseňizler, soň bizlerem aýaga galamyz, galkamyz. Hawa. Eger nime edip bilseňizler, şu dogrudan hem şu zat täze Türkmenistan kurulsa, soň bizlerem bir nime edemiz. Kömek edemiz, aýaga kalkamyz diýen bir düşünje bar halkda. Ýöne bu birnäçe kişi bilen bolmaýdy bu zatlar. Halk hemmemiz bir bir bolup kurmaly. Hawa, sonuçta Garaşyp oturmaly emes bir-birimize. Hawa, şonuňky ýaly. Men şuny aýdyn dedim, Umyda hanym. Sag bol. Indi başlaly. Hazır ine şu iň köp ýalňyş düşünjelerden biri ine imolarda köpräm imolarda paýlaşady. Sabyr ediň, şükür ediň. Ine şu hakda. Birinji şuny belläp geçeli. Sabyr we şükür. Iň propaganda işlerini ýöritip otuplar hazır şu imo imoda köprägem. Hawa, menem şoňa ýaman kän öňümden çykady. Sabyr ediň, şükür ediň diýip. Şuny syn edýän köpüsi paýlaşan adamlaram bolsa hem ýaşy ulurak, ýagny bir orta ýaşyndan geçen adamlar şuň ýaly zatlary paýlaşady-da. Soň serediň şu taýda bizleriň hem halkyň düşünjesinde ýaşy uly adam bir zat aýtsa, ýagny tejribeli adam tek hamala köpi gören, köp düşünjesi bar ýaly diýip hasaplap bolar. Bu bu ýaşlaram şolardan alyp paýlaşady-da. Hawa. Emma men aýdýan-da watandaşlarymyza, ildeşlere nämesine sabyr edeli, nämesine şükür edeliň diýen. Soň ajy gün ýaşap oturan bolsak, maşgaladan aýry uzakda ýaşagam ýaşap oturan bolsak, munuň nämesine şükür edeli diýmem-de. Soň aýdýan-da köpüsine, meselem, şu sabyr bilen şükür paýlaşadylar, kimler iň köprägi ýa-mene dilde sözde hem aýdyp ýören adamlar bar, bularam Mollamy, tebiplermi, şoň ýaly adamlar-da halkyň arasynda şu dindar bolup tanalyp ýören adamlar. Soň şu adamlar diýmen Allaha ýakyn bolsalar diýmen özüni Allanyň nemesi näme ol? Ýakyn hasaplaýarlar şu adamlar. Hawa. Şu adamlar diýmen näme üçin diýmen şunça maşgalalaryň bozulyp oturanyna, şunça gyz çagalary 13 ýaşyndan bozup taşlapdyrlar ýurduň içinde. Bu zatlary näme üçin dile getirmedi bu adamlar diýende. Soň şuň ýaly pikirlendiriji bir soraklar ortaya gelip duran. Ýagny türkleriň bir sözi bar çelişki. Bularyň aýdyp oturan gepi başga ýagny. Aýdan gepleri başga, bolup duran zatlar başga. Çelişki bar bu ýerde bir. Sabyr ediň, şükür ediň diýdi. Bizler indi ýagny sizem aýdyp geçdiňiz. Neresine şükür sabyr edeli? Çagalarymyzdan aýry kalanym üçin şükür edeli, sabyr edeli. Kul bolup ýörenimizemmi sabyr edip şükür edeli? Ýagny kaýsy bir zada sabyr edip, nimäge sabyr edip şükür edeli? Erten bir gün çagalarymyz gelip kul boljak, şuňamy sabyr edip şükür edip ýaşaly? Aýna. Indi şu şu sabyr şüküri aýdyp ýören oglanlar hem köpüsine seredýän-de, näçe ýyl boldy geleniňe diýsem, 9 ýyl diýdi, 7 ýyl boldy, 10 ýyl boldy diýdiler. Ýene-de sabyr et diýdiler. Mundan artyk nämä sabyr etmeli, men şuňa düşünmen. Maşgalalary hem bozulyp giden köpüsiniň. Şoňa hem sabyr et diýdiler-de. Ow, ýurduň içinde bir zatlar eşitdim-de. Taksistler meselem, taksiçilik ededi bolsa hem ýaşrak, orta ýaşyndan pes ýaşly oglanlar dedi-de adamlar. Maşyndan binse aýal maşgala zat nähili oňatmysyňyz? Owa, ýezne nirde dep sormuşlar-da. Serediň, bularyň taksistleriň arasynda şu bu zatlar giňiş ýaýramasalar bular bu dereje açyk sorap bilmediler. Soramaýan haky ýok bularyň hiç hili-de. Emma şuny uje adaty bir ýagdaýa öwrülen. Muny aýypam görmediler. Nemeni? Ýezne nirde diýip soradylar. Oý, sen kim sen? Tanamadyk adamyňa maşyndan mindirdiň tamam. Ta eltip düşüresen puluny alasan. Ýezne näli, ýezne oňatmy zat demiş. Köpüsi jogabam beremişler bu muňa aýallaram. Haý ýezneň demiş neme. 6 ýyl boldy, 8 ýyl boldy, türk dä demişler arkaýyn. Utanç beriji bu ýagdaýlarda bu hamala bir bolmaz ýaly edip geçeberedi bu adamlaram. Indi şuňamy sabyr edip şükür edeli. O şuňa hem indi sabyr edelimi, şükür edelimi ýigitler. Men karyňyzam geledi, tolka şu zatlary aýtmasak bolan ýok-da. Ýok kary gelseler gelsin dogryya dogry bizler bu altdan alyp zat edip geplämiz dogryya dogry. Hawa bolmasa hem ýa owadan geplep sabyr et şükür et dip bizerem gezibermelimikä? Ýok ildeşler şu ýalňyşlarymyzy düzedip üstünde işlep täzedenden bir özümize gelmesek Sapar agaýda diýen neme eddi zawod diýe güncellemesine gelmesek bu gidişimiz bolmaz ildeşler. Şunuň ýalyrak düşünjeleri bar biziň ildeşleriň. Ýene-de Men sabyr. artyk şu imoda paýlaşanlara negatiwny göremen. Çünki artyk sabyr eder ýaly, şükür eder ýaly ýany hiç zat galan ýok. Menä bu günüme sabyr edip, şükür edip ýaşap bilmeýän. Menä sabyr edip, şükür edip ýaşap bilmänim üçin ekrana çykdym. Şu öz düşünjelerimi aýdyp, öz pikirlerimi aýdyp ekrana çykyp başladym. Men uje çünki sabyrym, şükürim kalmady. Men çagalarymdan aýry, öýümden, maşgalamdan aýry, ine atam öldi, atamyň jenazasine gidip bilmedim. Berde ine Türkiýede danyş bilişlerimiz neçe bir adamlar ýaş-ýaş oglan gyzlar öldi. Şulary görüp, ene soň 2020-nji ýylda nime boldy, şamal boldy, öýler ýykyldy, zat boldy. Şulary görüp, men sabyr edip, şükür edip ýaşap bilem ýok. Meniň wyždanym koýan ýok muňa sabyra, şüküre. Men sesimi çykarmay otursam, meniň wyždanym azap berip başlady maňa. Men şunuň üçin çykdym ekrana, çykdym düşünjelerimi aýdyp, pikirlerimi aýdyp başladym. Ýa. Meniň hem bir tanşym 2022-de atasy ýollar hem ýapykdy wagtlar. Atasy ýogaldy soň bir üçi üçüne mi ýedisine çagyrdylar bardym. Ýaşarak bir ýani bir 30 ýaşlarynda bir gyzdy-da. Agly bir aglydy, ata-enemi ýagşy göretdim, atamyň mazaryna baryp bilmedim diýip bir aglydy. Görüp ýaman bolasyz, tolka şu ýaňky sabyr bilen şükür sözi hem paýlaşady. Ony ýene ýaňky gyzyň tanyşym-da, gyz tanyşym. Beýle bolmaly däl-ä. Sabyr edilmeli zat bar, sabyr edilmediren zatlar bar. Şu hemmesini hem bir uçdan başdan nime başdan aýak alyp biziňkiler sabyra geçirediler-de. Ýok ýok bu oturan zatlar artyk sabyr şükürden geçdi men düşünjem boýunça. Muny kalan ýa indi şu ine diňle oturan ildeşlerimize koýaly öz düşünjelerini fikirlerini ýazsyn bu hakynda. O şuny indi serediň alyp ýenem bir zady barda şu adamlar oturyp oýlanmykenim Näme üçin paýlaşadylar bu sabyry şüküri. Gaýta gaýta her gün imoda bolsun tiktokda bolsun öňüňden çykady-da. Sabyr şükürçiler neme üýtgeşik üýtgeşik wideolaryň üstüne ýazadylar, suratlaryň üstüne ýazadylar, ýene bir zatlaryň üstüne koýup ýaňky sabyr we şükür ömrüňi uzaltyrady diýmek bir zatlara paýlaşadylar akyl almajak zatlar da. Indi şu ýerden many çykarmylar ki Türkan bu zatlar bilerek edil oturan bizi nämeye sabyr bilen şükür et itele otyrlar beýle uly möçberde de Bu zatlar oturyp bir pikirlenmelidiriňiz ildeşler sabyr bilen şüküriň. Soňam aýdadylar-a, garyp bolsaňam, azap görseňem jennete gidesen diýen zatlaram köp paýlaşadylar. Hawa, ene şu zatlaram bar. Ýani bizler bir dine girjek bolamyz ýok ildeşler ynamyňyza zadyňyza. Emma sabyryňam şüküriňem Edilen ýeri bar, edilmedilen ýerleri bar. Muny bir seljerip, bir tanamagyňyz üçin, tanap düşünmegiňiz üçin aýdyp otyrmyz-da. Indi bu halka ýagşylyk ýaraşmydy diýen bir düşünje bar halkyň arasynda. Şuny hem inansaňyz şu ýaňky sabyr bilen şükürçiler ýaly adamlar paýlaşadylar. Näme arkasynda nähili bunuň düşünjeleri bar özleri gowy biledi toka emma biziň halkymyz köpüsi düşünmedi nemesine halk ýagşylyk ýaraşmady. Hamala biziň milletimiz neme bir adam ýaly ýaşaýşa durmuş gurup, maşgala gurup, ogul gyz ýetişdirip, bir izzet hormat neme görmeye mynasyp däl ýaly bir düşünjeler koýadylarda, ýagşylyk ýaraşmady. Muny bilerek ýaradadylar. Ine bulary. Iki, üç ýyl mundan öňe şu hereket başlan wagtlary türkmenler bir-birine kömek edip başlady. Soň şu wagtlary ine bomş bolup ýörän türkmenler bar. Köp işsiz galyp, kesel bolup, soň köçede galanlary bar. Şunda şu bir-birine kömek edip, pul kömegi bolsun, elde kömek şu saglyk bolnisasy zady şuny kömek edip başlan wagtlary kommentariýalar ýazylady ýutubda wideolaryň aşagyna. Bu narkoman, muňa kömek edip bolmady, bu konçenny narkoman, bu alkaş. Bu halk ýagşylygy bilmedi, nimäge kömek edip muňa diýip. Bizler üçin narkoman bolsun, alkaş bolsun, konçenny bolsun, bizler üçin o fark etmez. Bizler üçin adam, janly ýany. Bir köçede bir haýwan görseňem, şuny Ýa aç suw ýatanyny görseň, şuňa eliňi uzadasaň kömek etjek bolasan. A u adam janly ýany, kim bolsa alkaş bolsun, narkoman fark etmez. Şu halka eliňi uzadyp kömek etmeli. Etmeli sen şuňa. Ýa insanlyk bir borçuň. Ýani adam adamlyk borjuň ýany şuňa kömek etmek. Bu halka kömek ýagşylyk ýaraşmy diýen şu propagandistlaryň Ýalňyş propagandistlaryň halka halk öz halkyny ýaman görkezmek üçin edidon hereketleri dep düşünemen men. Bizede onuň tek düşünje ýok bizler kim bolsa bolsun bizler şuňa kömek etmeli edemizem kömek. Hawa ine şu şu gepi eşitdilermi biziň adamlar hawa dediler. Indi tamam bu belli bir derejede bir logika tarapy bardyr emma şuny sorak bermediler-de adamlarymyz. E Türkan bu nirden narkoman boldy ýa bir nädip narkoman boldy, bu nirden boldy bu zatlar diýip o, o taraplaryny neme etmediler-de araşdyrmadylar biziň adamlar. Emma şu ortadan birisi çykyp ene ýagşylyk ýaraşmady deseler, hawa diýip gideberediler. Alkaş narkoman diýip. Hawa alkaş kim etdi şuny nädip boldy? Näme sebäpde alkaş boldy, näme sebäpde narkoman boldy diýip, e, zat Sapar aýda-da portretiň arka ýüzüni Görmediler, öň ýüzüni görediler. Na samom dele arka ýüzüni görseler, onuň arkasynda nämeler ýatan, kim, näme sebäpden alkaş boldy, näme sebäpden narkoman boldy, munuň soňunda altynda nämeler ýatan bulary araşdyrmadylar, görmediler, analiz edip bilmediler. Şu öňündäki portretiň ýüzündäki suraty görüp, hä bu bu alkaş, bu narkoman, muňa ýagşylyk bolmady, muňa ýagşylyk gelişmedi. Ine şu zady aýdadylar-da. Bu ýalňyş düşünje ildeşler. Bize kim bolsa bolsun, alkaş bolsun, narkoman bolsun, ogry bolsun, kim bolsa bolsun, şunuň arkasyny araşdyryp bize şuňa kömek etmeli. Bize şuny kim sebäpden şu şu derejä geldi, kim sebäpden şu şu günlere gelenini bilmeli bize. Düşünjemizde bolmaly şu zatlar. Ýa kim bolsa bolsun bize ildeşimiz, bize watandaşymyz şu. Bize o ýalan propaganda propagandalaryň ýalňyş nämelerine ynanmaly däl. Agza agzala etmeye çalyşýarlar halkyň arasynda. Yani şu ýalňyş düşünje otgyzyp otgyzdyryp bilseler boldy soň yzyny özleri halkyň özi tutaşdyryp gideberediler-de belli bir derejede dogry dogry diýip. Tabii şu Halmyrat aga sag bolsun başlarda çykanda Kän aýtdy ýadyňyzda bolsa. Nyýazowyň döwründe konteýnerläp konteýnerläp geroin satylatdy zat diýip. Sag bolsun Halmyrat aga. Köý kän aýdyp şu zatlary düşündirip geçdi. Ildeşler bu bizeri bilerek narkoman etdiler. Özem hemme bir meniňem tanaýan garyndaşlarym, tanyş bilişlerim barda şu narkoman bolan adamlar. Hakyky ýigit ýigit adamlar neme etdi. Öňde gö neme öňde baryjylykly bir nemeli adamlarymyzdy şolar. Görelde alan ýigitlerdi şolar köpüsi. Köpüsi. Özüm ýene garyndaş doganlarymdan neçe tez ölüp gitdi şu narkoman bolup. Ýa şolar özünden özi narkoman bolmady. Şulary iterle iteklediler şu narkoman bolmaýyna. Pikir etmedik maşgalalaryň bozuldy da. Şuň ýaly maşgalalar bozuldy. Haýsy birisini aýdyp gutarmaly bizler. Gutarjaň de. Ýani oý oýnuň üstüne gelen millet bolduk da bizler. Birileriniň. Oýuna geldik dogrudanam. Indi koýsaňa o koýsaň hatyn o dep gyzlary zenanlary aýak asty edýäler. Neme şu ýaňkyny koýsaňa hatyn bul dep köp men ildeşlerden eşdemende tamam diýmem nemesini koýmaly deseň eý muny hatylaň kyrkda jany bar diýdi ýenem bir zat diýdi hatyna ýagşylyk ýaraşmydy Boş ber, çiddi. Şuň ýaly bir düşünjeleri bar. Soň men köpüsine sorman da, e, tamam diýmen, seniň eneň diýmen, hatyn emezmi? Hawa. E, seniň hem e, kyzyň bar. E, bular hem durmuşa çykar zat eder, biriniň hatyny bolady. Soň seniň giýewiň, meselem, kyzyňa ek koýsaň bu hatyn diýip gije-gündiz muny urup otursa, bu dogry gelermi desem, Duryp galadylardan ýok bolmydy men zat dedi agzyny döýemän o giýew balanyň zat dedi. Şunaka jogaplar berediler. Onda näme üçin bu düşünjäni sen aýdyp oturypsan deseň özleri hem düşünmedi garaň. Şu podsoznaniýasyna goýupdyrlar bu hatyn kişi bu hamala hatyn kişi adam däl bir haýwan ýaly edip düşünjeler goýulan. Bilmedim kaýsy asyrlarda kimler goýan muny. Köpüsini mene şu Arap düşünjesi. Araplar bilen gelen düşünje dep goýaman. Çünki şu serediň aly şuň ýaly bir zat bar. Bir ene çagany bilimli, zatly ýetişdirjek ene bolansoň bu çagalaram gelejekde akyl, bilim zada eýe bolup biljek adamlar bolany üçin muň ýaly adamlaram, bilimli adamlaram bir döwlet gurup, ýurt gurup bileden akylyna eýe bolup biljek potensialy barlygyny bileni üçin neme dediler-de, öňüni aladylar-da aýal maşgalalaryň bilimli, bilim almajagy, almasyn diýip. Ýöne meselem Awganystana serediň häzir on ýaşly gyzy habarlar ýa bir ýerde okadym şuny 50 mi 60 ýaşly adama 10 ýaşly gyz öýlenip bilen diýip Awganystanda neme edipdirler. E, karar kabul edipmiler şoň ýaly bir zatlar demek zakon çykarypmylar. 10 ýaşly gyzyňyzy nädip 50-60 ýaşly adama berjeksiňiz ildeşler? Çaga o gyzam da çaga ýany çaga. Hawa, çaga. Çaga on ýaşynda. Soň geledilerden ýenem koýsaňa hatyn didiler. Tamam hatyn bolsa öz gyzlaryňyzy şuň ýaly durmuş istemisler, näme üçin bu düşünjeleri aýdaslar? Bu esasan hem şu ýaşy uly adamlar şuny köp aýdady-da. Şuny ýalňyş düşünjelerimizden bir Bunu şu oglan beçeni ýaşlykdan waspytat eden wagtyňyz kyz çagany dogany bolady, enesi bolady, mamasy bolady. Şulary şuňa hormat koýmagy öwretmeli. Ine men az agtym, ogul agtym al 2 ýaşyna gelmedi. Indi 2 ýaş boljak. Şu enesine aýdaman, şu ine şu kyz doganyny, eneňi, mamasyny ýagşy görmegi öwret, şuňa hormat goýmagy öwret. Bu kyz doganyň. Muny urmaly emes, muňa geplemeli emes, muny sylamaly dep öwretdi men. Ine şu çagany, oglan çagany ýaşlykdan öwretmeli, şuny aýal kyz maşgalany, aýal maşgalany hormat goýmagy. A bizlerde nime? Bu kyz geplemeli emes. Bu kyz öýden çykmaly emes. Bu kyz maşgala. Bu kyz maşgala işlemeli. Oglan, oglan işlemeli emes, öýüň içinde kyz etmeli. Ine şundan soň oglan beçeniň uje kyza hormaty kalmydy. Aynen. Şu imini şu düşünje bilen hem häzir garaň. Ine şu taýda näçe gyzlarymyz, e, biziň ildeşlerimiz, aýal maşgalalar azap baryny görüp çek azap çekip işlep ýürüpdiler-de. Türkiýede meselem, e, ýat ýurtlarda e, tanamadyk adamlaryň öýünde hyzmat berediler. Şularyň hem erkek dogany bar-a. Ýa. Şu ýerde şu şu düşünjeler bilen ýaňky öz aýal doganyna hem hormatyny ýitiripdiler-de. Men şuň ýaly zatlar göremem ildeşlerimiziň arasynda. Aýal doganyň azap görüp çekip ýörýän şuňa hem neme dediler. Bolmalysy ýaly edip geçip durupdylar-da. Ene şu düşünjeler bizi hem dogandan hem hemme zatdan hem bir rehimsiz bir insan duýgusyndan çykaryp bakan düşünjeler dip belläp geçeýin-de. Dogry, dogry. Ýa şu ýaňky aýdyşym ýaly çagany ýaşlykdan öwretmeli oglan, oglan beçeni hormat goýmagy kyz maşgala. Ýigrimi dollary uly pul hasaplaýarlar. Habarlary ýok, ýüz müňläp öýlerinde puly bolmaly. Hawa, ene şu ýerde indi biziň ildeşlerimiz 20 dollar gününe gazansalar, hamala baý hasaplaýan ýaly boladylar. Muny hem nirde deňeşdirediler bilesizmi? E, Türkmenistan içinde galan garyndaşy bardyr ýa tanyşy bardyr. Bular jaň edediler dana. Neme dedi? E, siz gowy ýurtda ýaşap, siz gowy durmuş görüp oturypsyz. E, günde pul gazanasy, bärde pul ýok. Bizler aýymyza 30 dollar, 50 dollar pul gazanamyz, gazanyp bilsek, ýa iň köpi ýem bir Neme 50-60 dollardan geçmedi-de gazanatan pullary. Siz begeniň zat diýdiler. E, soň şoňa hem kuwanadylar-da biziň watandaşlarymyz Türkiýede. Bizer ýagny 52 trillion baýlygymyz bardy hasaplandy. Bundan hem köp diýip aýdyp tutdular hem-de. Bu bilineni bu. E, şu zatlara ege bolup ýaşamaly bizler adamlar bolup ýagny 20 dollara günümize tapsak kuwanamyzda. Ýaňky aýdyşyňyzdaki hakykatdan hem her birimiziň öýümizde ýa bir meselem diýelim wiza kartymyzda e, bir ýerde bir 200 müň dollar hem kalan eken bu kartyň içinde çykdy zat diýip e, şuň ýaly derejede ýaşamaly adamlar bize günümize 20 dollara begenemiz. Şu zatlar hem bir akyl almajak bir düşünjelerimiz bar bizleriň ildeşler. Yani günümüze, günümüze kaýyl bolup ýaşamaly emes artık 21-nji asyrda bizler. Hawa ýaňky bu hem şu şuňa hem şükür et de bir ýaňky şükürüň içinde geleden düşünjeler de bu. 20 dollar tapdyň. E, hakykatdan hem baý hasaplydylar özlerini. 20 dollar gününe tapsalar. Düşünebilim ben köpüsine de. Hawa Türkmenistanda şam ýokdur şuňa hem şükür de ýörediler. Ýa o. Dogry. Indi Türkler soraýar evli misin dep. Evet dep jogap berediler. Ýeňge nerde dep soradylar. Memleketde ýa-da ýatyly işde patronlary ile patronlary iyi dep jogaplydy. Biziňkiler şol taýda nähili jahil medenýetsizligini bilýäler, mertebesiz adamlygyny we hormat goýmaýarlar. Hmm. Ben indi işe gidesen, zat edesen, meselem Türk vatandaşlaryň hemmesini tanamyz ki günde bir ýere gidesen soň bir ýarym gün zat işleýän işleýänden soň bular hem sorydy da Nemede evli misin kardeşim ýa ýene bir zat zat diýip soň biziň oglanlaryň köpüsi evet dedi soň aileň bilen maşgalaň bilenmi bärde sen diýip sorady. Köpüsiniň maşgalasy diňe aýaly ýanyndaky. Ýa köpüsiniň aýaly narda Türkmenistanda soň jogap berediler. Meselem 5 kişi bolsa 5 kişi jogap berediler de. Ýok dedi meniň bir say dedi hatynym bärde dedi. Ýatyly işde dedi-de, soň Köpsaý dedi, ýok dedi, memleketde dedi, ýaňky soň memleketiňde bolsa näçe ýyldan bäri börde sen diýip soradylar. E, 3 ýyl boldy, 5 ýyl boldy. Hazır indi köp duş gelmedi 3 ýyl boldy diýenler. Iň azy bir 4 ýyldan geçdi-de. Soň şo taýda serediň Bular serone nähili bolsa-da 90 millionyň içinde ýaşap ýaşaýan bir halk bolany üçin bizlerden tejribeli hem köp ýerde neme-de bilgili dejek bolaman soň ýaňky ýerde bizleriň ne derejede jahildigimizi ne dereje kul düşünjede ýaşaýandygymyzy şo ýerde bular biledi. Hawa. Soň erkeklerimizem bolsa ýaňky ýalakalyk edeni bar, ýagşy görünjek bolany bar. Soň şo taýda men aýdamanda, ine garady men şu soragy senden soraýan wagty seniň kimdigiňi bildi bu adam diýmen. Soň seniň sen sen diýmen Mundanam neme agtarasan, izzet hormat görmeye düşünesen. Men bu sana hiç geçenem izzet hormat etmedi bu adamlar diýmen. Sen maşgalaňy taşlap gaýtdyň, uje şo taýda belli biziň nähili erkekligimiziň barlygy ýa bir düşünjemiziň barlygy ýa ne derejede halk bolup biljegimizi bular biledi şo ýerde ölçüdi bular diýseň. Sen dedi, bakaram şu taý ýagşy ýeri-de. Sen dedi. Aýtma onaka ýerlerinde aýyp üstüňden gülediler. Ahow seniň üstüňden uşy gülüp goýdular şular. Sen maşgalaňy taşlap gaýtdyňmy? Elbetde ildeşler menem şonuň arasynda. Menem şu maşgalamdan çykyp gaýdan adamlardan aýrylyp. Emma utanýan bu zatlary dile getirmeye elbetde. Biziň aýybymyz şo ýerde. Ýagny erkekler üçin namys bolmaly. Dogrymy? Hawa. Erkek, erkek üçin namys bu zat. Hawa, soň şu ýaňky türklerden gelip hormat agtaradylar. Ýalňyş bu ildeşlerimiz. Menem meselem şu zatlary dile getirmeye utanaman. Tim bolýa muny nesillerimiz hem eşidedi gelejekde. 10 ýyl emez bir 100 ýyl mundanam soň näçe 100 ýylkiler hem eşidedi bu zatlary diňlärler. Menem elbetde utanaman emma meniň bugünki utanjym Çünki bolup duran zatlara utanyp aýtmasam dile getirmesek bu has utanç bolady. Çünki biz ýurt möçberinde bütün Türkmenistan boýunça şu derejede ýaşap otyrys. Dogry. Bu zatlary çözüp täze Türkmenistanymyzy gurup adam ýaly ýaşamasak Demek, häzirki göreten maşgalalaryňyz ýene 5-6 ýyldan hiç gurulmy diýen maşgala diýen zat Türkmenistanda. Men aýdyň. Boldy, boldy, siz aýdyň. Bizlerde maşgala gurluşy nol. Nol. Nol derejede. Türkiýede az bolsaýam maşgala gurluşy bar. Maşgala sistemasy. Ýöne bizlerde ýok. Bizlerde uje muny halk normallaşdyrdy. Aýal ýa aýaly gidip işlemeli, ýa erkek gidip işlemeli. Bolmasa hem çagalaryny taşlap ikisi hem gidip işlemeli. Çagalar başga ýerde, toka ine şunday onlaýn ekranda görüp gepleşmeli. Beräý Türkiýä gelselerem äri bir ýerde aýaly ýatyly işläp şu normal bir sistema girdi už bu halkyň arasynda už aýypam etmediler bizlerde maşgala gurluşy ýok de meniň düşünjem şu ýok maşgala gurluşy syfyr ýa nol nol derejede gaty gynandyryjy bu. Men şu ýerde ýene bir zat goşaýyn-da. Men bütün Türkmenistanyň zenanlaryndan, gelin-gyzlardan ötünç soraýan. Çünki şu güne düşmegimiz bizleriň erkeklerdendir. 100% erkeklerden diýip düşünemem men. Çünki şu erkekler forma giýip, ýaňky ýalakalyk edip, Milise bolup işe baryp bular öz halkyny özleri ezdide. Şularyň özleriniň hem garyndaşlary şu taýda işläp ýörende habarlary ýok berdek garyndaşlarynyň hem şolaryň ýüzünden şuň ýaly sistema rejime hyzmat edip bizler şu günde şu günlere düşdük. Garap otursaň şu erkeklerimizden şu zatlar. Inanmysyz Bir zat boldy-da, bir tanşym bilen aýal maşgala tabi. Gürrüň edip oturandyk, soň patrony girip geldi munuň. Indi patron girip geldi, bu gyssanyp bu hem telefonyny kisesine koýdy. Men hem eşidip oturypman. Elbetde eşitmek bir diňlemek bir ýagşy zat emesde, diňledim. Ýakyn tanşym boldugy üçin diňledim. Soň özi hem bilip otyr telefonyny öçürip kisesine koýanyny diňlep otanymy bilip otyr. Soň ýaňky ýerde Efendim palança beý didi-de patronyna. Soň tamam palança beý didi. Ýenem başga ne istiyorsunuz palança beý didi-de eý bir janym ýandy bir nerw işden etdim. Biziň gyzlarymyz gelip başga bir adamlara efendim beý palança beý diýip ýüzlenip muň ýaly özüni aşagladyp ýöremeli millet däldi-de biziň gyzlarymyz. Ýok, maalesef. Geldik şu duruma. Getirdiler. Aynen. Indi şu ýurduň içinde, ýurduň daşynda eşidip diňläp oturan ildeşlerimiz, ýakynlaryňyzdan, eneňiz, ataňyz bolsun, şulardan bir jaň edip, nähili işli sen zat diýip bir sorap görüň. Şo ýerde aglamasaňyz men näme ekenim. Ne köpüsem bilerdi nähili işläp ýörýänini. Bilerdiler. Ýaňky aýdyşyňyz ýaly adatdan bolmaly ýaly edip kabul edipdirler. Gaty utanç biziň düşen ýagdaýymyz. Salam ýigitler. Biz sebäpli şu zatlar-da. Şunuň ýaly. Menem şu ýerde şu şu nämeni aýdym-da, menem öz çagalarymdan ötünç soraýan. Men şulary taşlap gelenim üçin. Ýa ýurtda bir iş güýç bolan bolsa, ýurtda işläp bilen bolsam, men çagalarymy taşlap gelmezdim. Hawa, hiç kim hiç kim taşlap gelmezdi-de. Men şu ýerde çagalarymdan ötünç soraýan. Nerde o birileriniň oýnuna gelenligimizi. Hawa, ýurtdan çykansoň bildik oýna gelenimizi. Hmm. Türkmenistan içinde wagty, ýurtuň içinde wagty bu zatlary bilmedik. Oýun, oýuna getirilip, oýuna getirilipdiris-de. Indi ýaşy kätde kitap okamadyk, mal bakmakdan başga hiç zada düşünmeýän adamlardan düşünje alýalar. Hawa, kanaly Şu ýaňy hem biraz ýerine diýip geçdik ýa öňki gepleşikden mi? Indi şu ýaş ketde adamlar bar, ortaya çykadany ýaşlaryň ortasynda hem çykyp, ýok bu palan emes, palan pistigan diýip bir ýerlerde beýnine goýlan bir propagandadamy ýa bir bir, bir ýerlerde eşidilipdir, ýalňyş ýalňyş düşünjelerini ortaya çykyp aýdardy. Ýaşlaram bolsa şony kabul ededi-de belli bir derejede. Emma ýaşlarymyz şuny zat etmedi. Şu adam bir ömründe kitap okapdyrmy, ýokmy, näme iş edipdir, näme goýupdyr. Köpüsine ildeşler gaharyňyz gelmesin-de, ýaş ketdeleriňiz bar. Orta çykyp şoň ýaly bir düşünjeler goýaslar ýalňyş-ýalňyş. Men nähili düşünjeleriňizi aýdyp oturmaýyn bärde. Ýaşlaram kabul ededi. Soň men köpüsine aýdaman-da, tamam men seniň Özüňe adamyň ogly bolanyňa janlydygyňa bir hormatym bar, emma bu aýdyp oturan düşünjeleriň ýalňyş desem, gahar edediler. Näme üçin gahar edediler? Özüniňkini keli meniňkini kabul etmediň diýen düşünjeler bilen size muny nähiliräk düşündirsem eken? Özlerini Men senden ýaşym ýaşym uly, men senden köp bilemen diýen täzedler, dogrumy? Hawa, soň şu düşünjelerini ortaya çykyp aýdyp, ýaşlaryň kellesini buzadylar-da. Aslynda bular neme, kitap okaýan bolsalar, bu zatlary gören bolsalar, düşünjeleri bar bolsa tamam deseň-de, emma bularam diňe mal bakan, otaran şu zatlardan düşünediler. Tamam mal bakmak erbet zat däl, emma häzirki 21-nji asyrdaky bilimler bilen mal bakymlar dogry gelmedi. Soň şu 21-nji asyrdaky bolup duran hazirki bilimi zatlary hem köp zatlary hem ýaňky düşündirediler ya bular. Mal mal bilen baglanyşdyryklar diýip düşündirediler, mal bakmak bilen. Ne, bara halkyň arasynda şuň ýaly gep bar-a, e, sen meniň ýaşyma ýetençe neçem bir e, nan ýemeli diýdiler, ýa köýnek ýyrtmaly diýdiler. E, ne şunuň ýaly zatlar-da, şu düşünjeler. Kabutda köp bilipmiş, ama köp bilmek bolmady, ýani okamaly. Okamaly diýip düşünýän men. Dünýä klassikler kitaplaryny okamaly, dünýä klassik şahyrlarynyň kitaplaryny okamaly. Ýani haz öňki döwrüň adamlary bilen hazyrky e, tehnologiýa döwrüniň çagalarynyň düşünjeleri absolýutno başga düşünjeler bar. Absolýutno başga bir zatlar bar. Soňam Bir ýene bir näme bar, hazir aýtdyňyza bizeniň halkyň ine şuň arasynda ýaşy ulular o kitap okamadyklar diýip. Bizeniň ýaşlaram analiz etme bilmeýär. Uly ýaş uly bolsun, ýaş kiçi bolsun, halkyň arasynda şuň ýaly näme bar. Pikir etme, düşünje çykartma potensialy ýok. Potensial ýok halkyň arasynda. Ýani indi hemmesi demeýin, ýani alynmasyn watandaşlar. Köp çagalarda hem, köp ýaş ulularda hem düşünje potensialy ýok. Analiz etmeyi, pikir etmeyi, analiz etmeyi bilmeýärler. Aýna. Şu ýanky tek diňe mal bakyp ketde boldular. Kitap okamaly şunuň üçin. Kitap okamaly. Köpräk kitap okamaly. Meselem köp nememizde seretseň kitap okap oturan ýa bir gazet okap oturan bolsa hem soňky 30 ýylda onak adamlar dogry gelmedi. Öňler köçeden zatdan ötseň hem. Bir ýarty bir kitap okaýan zat görnetdi-de. Soňky 30 ýylda soňky 30 ýylda e, bu kitapa höwes zat kalmady. Menä menä çaga wagtym bilemem men şu sadik sadik döwründe hem e, enem uniwermagda işleýän üçin e, detski zatlary, igruşkalary, soňam kitaplary köpdi getirip bize şu öýde postoýan kitapymyz bolardy. Kitaplary e, gyzyk gyzykdyratdylar, daha dogrusy gyzykdyrdylar. Şunuň üçin kitap okamagy men çagalykdan gowy göredim. Mesela e, Çipolino bardy kitapymyz. E, soň e, zat bardy. Maugli kitap. Yani kitaplarymyz köpdü öýde. Men şu e, kitap okamagy şu çagalykdan höweslenip höwe gowy gördüm kitapy. E, ýöne hazirki çagalarda muny zatlar ýok. Kitap zat höwes höwes ýok kitapa. Hawa, bizerem ýaş wagty zat diýdiler. Matematikany bilesenmi? Hasap kitaby bilesenmi? O ana bazara çykasan, nanyňy tap, puluňy tap diýseň, ok okaýanyň bilen peýdasy ýok diýip. Ýöne şu ýaş ýaş ketde adamlaryň hazirki 50-60 ýaşly adamlaryň Adyň, familiýaňy ýazyp bilesem boldy. Hawa. Indi şu adamlaryň düşünjeleri bu ýerde bärde. Kitap okap nime adam alym bolmyşsan ýenem bir zat diýip. Okan bilen kim bolasyň? Ha, ene görüp ýürüpmis diplomly adamlaram bazara çykyp ýürýän diýip. Sen ne dediler? Çünki diplomy satyn aladylar. Diplomy satyn aladylar. Soň ine bu hiç kanakan bir bilim ýok. E, ine mesela doktor mugallym bolsam hiç kanakan hissady ýok bolany üçin soň aýdadylar, hä, okap kim bolasan okanlaram görüp otupmyz. Puluň bolsa e, oka okuwa gerekmidi? Yani diplom satyn alasan diýen manyda da. Hawa, ine şu hazir neme, ýaňky mugallymlaram okuw okatmadylar, zat diýdiler neme aly. E, okasaňyz okaň, alsaňyz alyň, men diýdi, neme diýdi. 1.45 oturyp tur gidemen, aýlygymy alaman diýdi. Şu aýlygyny alyp ýören mugallymlar bugün Türkde aýlygyny Sagat ötse boldy da, sagat ötse. Ýok, şu mugallymlaryň köpüsi Türkde işläp ýören. Elbetde bärde mugallymlaryň hemmesi diýjek däl. Emma köprägi şoň ýaly düşünjeleri aýdatdylar çagalara. Indi hakykatyň tarapyny tutmyn ikigünlük ýalan güýçlere eýe çykyp, şolaryň aýdanlaryna ynanyp ýörler. Aga şo ýaňky ýaly neme owadan gürläp owadanrak giýnen bir neme birisi gürrüň etse şonuky dogry diýip kabul edediler-de. Bizäniň jemgyýetimiz neme bir akylly bir bilimli adamlar oturyp gürrüň edip zat eden wagty hem gulak asmydylar meselem. Ýaňky aýdyşlary ýaly jaň edip tanyşlaryň owadan gürle dedi. Şu owadan sözler bilen zat edipdirler-de, aldalanyp, aldalanyp alşypdyrlar. Hakykata hem eýe çykmadylar. Meselem, şu Sapar aga bilen Halmyrat aga çykyp gürrüň edip oturadylar. Şuny diňlemediler. Emma gidip başga bir zatlar bolsa diňlediler, görediler. Ýagny komediýa görediler, ýene bir zat edediler. Hakykaty gürleýän adamlara ne eýe çykardylar, ne hakykata hawa diýip dogrusyny dogry ýerinde aýtmydylaram. Ýa güýç güýç bar bir giňlikli bir adam bolsa şo 52 ýalňyş geplik aýtsyn, 52 gezek aldalyk aýtsyn, şonykini dogry diýip inanyp şoňa inanyp gidediler-de. Başga şu ýerde ne şu düşünje ýaňky aýtdym ya düşünjesi e, düşünje alyp bilme nämesi ýok-da şu ýerde. Aýda oturan gepiňe düşünip bilmediler köpüsi. Awa men başga zatlar aýtjakdym az uçdy-da. Böldüm sözüňizi. Dogrusyny aýtsam. Ýadyňyza düşer gaýdyňda. Ýok, ýadyma düşende aýdyp geçerin hem-de. Sözüňizi böldüm. Ýok, ýok, siziň sözüňizi bölen emes, men özüm zat etdim. Geçiň kany. Ene-atalar liçeniýe alyp bilmän ýörler, ýene-de dymyl dymyş dymalyşyk özümizde-de pensiýamyz ýok. Pensiýamyz ýok aga. O kanaly. Bizler meselem maşgalalarymyzdan aýry ýaşap ýörüpmiz. Ene-atamyz näçe näçe neme kesellediler, zat boldy, operasiýa boldular. Meniň özümiň enem meselem operasiýa boldy, zat etdi. Men baryp bilmedim-de, ýaman horlugym geldi. Enemiň ýanynda durmadym, durup bilem ýok. Muňa bir iki ýyl dagy boldy, ýalňyşmasam. Soň 2 ýyla dagy ýetip geleberdi operasiýa bolanda. Şonda bir gaty bir obidno boldy. Enem atamyň ýanynda bolup bilem ýok. Ýani inansaňyz aýtmaýam uýalamanda şonly çenesine pul kömegem edip bilmedim. Şu taýda bolubam. Ine şu zatlara Ajy çekip ýaşap oturypmyz. Ýenem şu ajylary dile getirmeli däldi bärde bizler. Indi bu bizlere şuny dile getirme diýip şükür et diýip ýürýän adamlara aýdasym geledi-de. Şu horluklary ýaşaýandan soňam nädip aýtmajaksyzda hakykata hakykat, ýalana ýalan diýip bu ajy durmuşy ýaşatanymyza. Şulary aýdan wagtyňam watan haýyny bolasan, watana haýynlyk etdiň diýip. Indi şu watan haýyny bolasan diýen lekeni ýapyşdyryp ýörenler bular näme? Bular adam da biz adam dälmi meselem? Bular ogul gyzynyň ýanynda ýaşadylar, maşgalasynyň ýanynda, enesi atasynyň ýanynda ýaşap ýörüpdiler. Bizler näme ýaş şu ene atamyzyň ýanynda O günde bir, günde bolmasa hem hepdede bir 2-3 gezek ziýarata baryp zat edip ýaşamaýa hakymyzmy ýok? Ýa aýalymyzyň ýanynda ýaşamaýa hakymyzmy ýok? Ine düşünip görsünler watandaşlar barmy ýokmy şu soragam özlerine bersinler. Bular bular adam da bizler adam dälmi? Meselem şuň ýaly düşünje de gelende serediň bizler aýtmaly däl, dile getirmeli däl bu ajy hakykatlary. Bularyň enesi, atasy adam da biz ene atamyz adam dälmi ýa biz haýwandan bolanmy diýen düşünje geledi. Bular garaň enesi atasy ýaşamaýa gowy durmuş ýaşamaýa mynasypda biziňkiler mynasyp emesmi? Men düşünip düşünip bilmende watandaşlarymyzyň köpüsine. Bu ýagdaý. Hawa açyk bizleriň üstümizden gülüp duruşlary da sen hamala haýwan hawa haýwan derejesine goýup sada dediler-de, şuň ýaly öz ene-atamyzyň ýanynda bolup bilmezlik. Az bir sözi kän gaýtaladym, nerişde etdim-de. Taşlar ýene Bizleri ýurtdan çykmaga mejbur etdiler. Mejbur etdiler ýurtdan çykmaga. Şular maşgalamyzy taşlap gaýtmaga mejbur etdiler bizleri. Bularyň enesi atasy adam bizeniňki adam emesmi? Şu şunaka mesajlar geledi, düşünjeler geledi kelleňe. Bularyň bize näme berde haýwandan, koýundan ýa eşekden bolan çagamy bizler? Olar adamdan bolanmy çaga berde? Neýse geçiň dogan. Az bilseň köp ýaşaýaň. Ýagşy uklaýaň. Hawa şu öwrenme bir zatlar öwrenme neme dünýä garaşyň giň bolmasyn diýen ýalňyş düşünjeleri goýadylarda bärde. Köp bilseň naborot tersine ýa. Aýdadylar ýamanam köp bilesen sen. Ýok, hamala. Ýamanam akylly bolupsan. Köp bilesem ýa, köp bilesem ýa-da bir halkyň arasynda bir nemelerem bar şu özara oglanlar zatlar uruşan wagty hem okuwlarda sen ýamanam köp bilesen sen köp bilesem ýa zat diýip urşa dediler. Ýa şu halkyň beýnine şu zatlary neme edipler-de sokupdylar şu çagalykdan. Ozuňam şu ýaňky nemene neme aly Özüňi tutduňmy diýen sözem köp ulanadylar-da, şu o şu düşünjeleri bilerek siziň ruhuňyzy basdyrmak üçin ýagny. Hakykaty aýtmazlygyňyza getirmek üçin aýdylady-da bu zatlar. Oturyp oýlanyp pikirip pikirlenip görseňiz ýalňyş düşünjeleriň içinde ýaşadyp ýürüpdiler bizleri. Näme bu enes-atasynyň içinden doglan wagtyna alym bolup çykan adam ýog-a. Hemme çaga hem aýdylat diýýär, ýaş wagt çaga ak kagyz näme ýazsaň şo ýazylady, şoň ýaly bolady diýip. Enes-atasynyň içinde alym bolup çykyp doglan adam ýok. Elbetde, hem ýer ýüzünde ulalyp ösüp, näme okuw okap, tejribe gazanyp bu zatlara öwrenediler-de, düşünjelerine garaň. Şo ýerde uje neme geledi bärde. Hamala sen öňden dogulmasaň şunaka sen dogulmaly ýaly edip görkezediler. Hiç kimem enesinden doglan tek alym bolmady ki. Sen dogulmapsan, demek sen iň nişi pesdeki adam bolup ýaşap geçmeli diýen düşünjäni goýadylar-da bärde. Sen özüňi tutduňmy diýip. Muny has bir dile getirip bilen ildeşlerimiz özleri çykyp aýdyp berjegi bolandyr häzir. Diňläp oturanlarymyz, diňläp oturan wagty. Şo özüňizler çykyp aýdyp bilesizler isleseňizler, koneçne. Nähili agyr düşünjeler goýardylar bärde. Doglandan zat etmeli. Sen alym bolmaly, bolmasa sen buň ýaly zatlar etmeli däl. Gowy ýaşamaly däl düşünjeler geledi arkasynda. Dogan şurada bitirelimi? Başda bir saat bolaberdi. Meýli meýli biraz nerişdiragam etdi. Köp zatlaram akyldan çykdy hazir. Ýene 5-6 sanysy kaldy munuň üstüne ýene al bar. Koşamyz al ýene ýalňyş düşünjelerden. Soň ýene bir gepleşik edämiz indi muny üçe bölmesek. Meniňem meniňem patronlarym nahara garaşyp oturan şunuň üçin biraz kysdagly. Meli meli yok bizer neme o. E, işiň arasynda da işiň arasynda bolmasa arkaýyn bolsa gepleşip oturabermeli gep e, bu zatlary aýdypdy ama işiň arasynda bizerem şu wagt tapanda azajyk bir ýarym saat bir saat e, işçi adam wsýo-tiki. Ýa, Şu şuny bir aýdyp geçeýin-de Umida hanym, e, serediň. Meselem, häzir biziň watandaşlaryň köpüsine zat dediler-de, şahsen özümiň hem tanaýanlarym bardy, tanyş bilişlerime, garyndaşlary jaň edip, seret men milisiýada, polisiýada işleýän, men örde işleýän, börde işleýän, şuň ýaly zatlara çykyp aýtma ýenem diýip aýdypdyrlar-da. Soň indi şulara oturyp düşünip görseler, bu adamlar Meselem diýelim 50 karyn 50 50 adam bolsa bu karyndaşlar bolup, şularyň içinde birisi milsede işledi, polisiýa işinde. Şow üçin hem çykyp aýtmaly dälmiş. Näme üçin aýtmaly däl? 50 adamyň içinde bir sen gowy ýaşamaly da maşgalaň bilen, galan 49-sy şunuň ýaly bir sürüntü durmuşda hem ýaşamaly. Şu zatlar oýlanyp oturyp görseler pikirlenip köp ildeşlerimiz neme dedi. Özleri haly bu adamlary ýoguna ýanat diýjek bolamam da. Bakyn. Dünýä boýunça insan haklarynda her bir adamyň özüniň düşünjesini, özüniň pikirini, özüniň hakyny soramaga, aýtmaga hakky bar. Bu Türkmenistan kanunyna hem girmedi bu. Aslynda Türkmenistanda kanun ýok. Ýöne bu Türkmenistan kanunyna hem girmedi. Bütün dünýä insan haklarynda bar. Her kim öz pikirini, düşünjesini aýtmaga haky bar kanun boýunça indi. Hakyňy hem soramaga hakkyň bar. Sen insan bolup doglan bolsaň seniň muny soramaga hakkyň bar. Hawa, bu ýaňky men polislere aýdasym geldi-de, siz şu belaly aýdan adamlaryňyz, aýdan garyndaşlaryňyz düşünen ýoklar siziň eliňiz bilen şular şuňa agyr durmuşda ýaşap maşgalalarynyň bozulyp ýörenini-de, şular düşün düşünen wagty özleri siziň siziň bilen hasaplaşady. Şony aýtmak isledim Öňde hanym. Garaň, ine şu ýerde ine 4 ýyl, 4 ýyl bolandyr bu ýola girenimize, şu hakymyzy sorap başlanymyza. 4 ýyldan bäri gepläp gelip oturan bolsak, şu 4 ýyldan bäri bizler kanundan çykamyz ýok. Bize kanun boýunça gelip otyrmyz. Bize bu zatlary soramaga hakymyz bar. Öz hakkymyzy soramaga hakkymyz bar. Men adam bolup doglan bolsam, men insan bolup doglan bolsam, meniň soramaga hakkym bar şu zatlary. Men kanuny hiç bir kanundanam çykam ýok, kanunam bozam ýok. I takže sizem. Takže hemme şu gepli oturan ekrana çykan watandaşlarymyz hakkyny sorap çykyp oturan watandaşlarymyzyňam hemmesiniňem hakky bar kanun boýunça. Kanuny hiç kim bozan ýok. Jemlemişmi Umida hanym? Jemläli indi. Sag boluň watandaşlar diňläniňiz üçin. Ýene bir ýene bir gezek bu ekrana çykamzaly bu temalar ýalňyş düşünjeler boýunça. Belki al ýene dörtünjisini hem dörtünji bölüm etmegimiz mümkin. Çünki halkyň arasynda ýalňyş düşünjeler örenem köp, gaty köp. Indi geleniňiz üçin köp sag boluň watandaşlar sizem ildeşler sag boluňlar. Sag boluň ildeşler. Diňleýäniňiz üçin hem hemmesi üçin hem sag boluň. Bolýar. Sag boluň Umida hanym. Sag boluň.